Aladanı ve qaygıyını baştan geçirmek bu adam tebigatıdır. Alada qaygı, qorky, ýaly duygular türlü sebäplere görä ýüze çykýar. Durmuşdaky ýagdaý, işdäki ýa-da ýakynlaryňyz bilen baglanyşykly kynçylyklar, maliýe ýagdaýy. Bu duygu adamyň aňyny baglaýar. Ol sizi adaty ritmiňizden çykarýar we siz başga zat hakda pikir edip bilmeýärsiňiz. Qaýgy alada näme? Ol özüni nähil görkezýär? Nädip köşeşmeli we qaýgy aladany özüňden daşlaşdyrmaly? Alada bu adamy daşardan hop awananda adamyň düşýän ýagdaýy. Bu hop adamda gorky döredýär. Bu duygu gadymy adamlar üçin düýbünden adata zat bolupdyr. Şeýle de bolsa gündelik durmuşda häzirki zaman adamy hop awanmaýar.